dorime interimo ad appare dorime ameno ameno Ağladağdan ýaly tämiz çağalyk şapaň alyna boýalymyka çağı oyunlaryna baglanan ýürek bu dutaryň sesine oýanlymyka Kuşlaryň hudusy güýmäpdi wagtym enemjanyň hudusy ultudy bagtym şeýbigin at edip hödürlän tuğduň hödür şeýleti sowlymyka ayak pişti oynadan takırjak yerler misli balyk kimin ýüzüren jarlar söýgüýüniň monjugun ýaýradan kepderler eýýän baglardan kowlymyka akmayan süýdüne ýuwurlan alkym duýmandyr duýdurmanjyk alypdyr erkim öň erkinni minni däl men erkin söýgüge baş egmejek dogurlymyka söýgü ýaşadym Günni derdin çekip iyile bilirmen Gijeler garp bolýan ýaşa sen üçin Hergiz gowun berip gözüm güllermen batman özge galam gaşa sen üçin Dünýäň bir küncünne sen goýsalar Ýadalap alyp gelgen niseler Eneň ataň şonno rady bolsalar giderin onnan daşa sen üçin Men saňa aýdaýyn Unutma şunam Bilýän hosarlaryna gereksin senem Ýöne seni söýüp ýaşaýan menem şonuň üçin ýaşa Ýaşa men üçin şoň üçin ýaşa Bagtymyz üçin Juma kaka kör bilen ker pul goşup sabra diýmedip telewizor alypdyr. Onuň ker aydya diýe Aştan aýmyň sesini eşdelle diýipdir da ol kör aýdan olýar diýe garaş ýüzi ýagtylsyn diýe. Ýüzlere ýagtylyp urady da. Ýene bir iki latok geçse ýüzler. Onuň wızır bolup başlaýar. Oğlunun ýynyň owaň içinde ullokan kamerski magazyny bar ekeni. Muň oglum okuwçy eken magazyn çyň oglum. Olam men ýaly ikilikçi bolandan ýyky partada oturýar oglum ýanky magazyn çyň oglum familiýasyny tutup planyp doska geçdipdir. Näme diýen oglum eşdilenok diýipdir. Planyp saňa diýen doska geçdipdir. Eşdilenok oglum hiç näme diýen diýip. Mollum boğazına tövdüğünü yaptı da planı iftoska geçti yani. Mollum hiç il ses gelen ok ne mi diyen aydı. An gelen verik deyip adam oynayacak olyan deyip mollum öldürün yerine okuçun oyup ödem okuçun oturun yerine gidiptir de yankı mağadın için oğluna mollum han bir dağıtlar geple deyiptir. Mağadın için oğlum mollum he oğlum mağadından yazdır valan dağıtlan pulunu kaçan vereceği deyiptir. Yankı mollum aydya diye doğurdunum ses gelene oken o. Kış ayları yerem palçı eken olun oğlunun ýynyň aýaly ýok bolupdyr. Mun tağut äkidip barýakalar oğlunun aýagy tepipdir da tağutdan gaçypdylar ol ýanky aýal diýreleyipdir da. Allahyň gudrety bilen. Eger bilen 5 ýyl ýaşaşypdyr ýanky aýal, soň ýene dölüpdir. Ikinji Inni Thomas ölüpdir. Thomas äkidip barýarlar ol eline suwly waklaş gowurtlap äri var ýa diýe tağudyň ýynyň gaçyraýman oğlanlar gaçyraýman. Mehman ýyllyşlar, edip watandaşlar, bugün Muhammed Aljanyň hormatyna iň ajaýyp aydym saatlar goşgylar bizden bolsa toý taşagyň bedemegem sizden bolsun. Juma kaka hemişe toýlarda gawat gelenler bir goşgyny haýyş edýär. An berkeljan aşagyna çalaja bir sajaga düşäp berseň Turkmen poeziýaň parlak şahyry 20-nji asyryň işk mülküniň imperatory Türkmenistanyň halk ýazgysy Mahtumladyn nahy halkara bayram eýyeti Kerim Urwan Nefes bize ýatlamadan ajaýyp setirler ýadygar goýdy. Görmekçidim bagtymy gışgyny da guşlukdy. Gışta söýgüň wagtymy ýaşlykdy ýaşlykdy. Ne gış güýdi bilýär ol, ne giýje günnüýdi bilýär ol, diňe şol güýdi bilýär ol, giden gowuny hoşlukdy. Ne gün başa sallyň gyýdy, nire gaçýan sägin gyýdy,
Vägül gabak, vägül gyýdy. Gözümledim daşykdy. Gecesi gıngır bakmady. Mıyıkmanlar edip çakladı. Vakana yok, yumurtkanız yok mu dey. Vak ketegimiz boşlukdy. Yok mu deyip eglendim. Yokluğuna da begendim. Bir garipçi oğlannım. Var baylığım yaşlıkdy. Çınaşıktım, höçettim. Şoğuy deyip öçöktüm. Kerim yumurtkanı ne çektin? Cübüğüne boşlukdy. Ertir yeni nemede. Gele yerin yeni de. Öyden çıktım kümede. Kara gözler gaş kaktı. Hatım okladım geregime. Aram girdi yüreğime. Akşam yiyecek çöreğimem. Peşkeş verdim açlıktı. Nan in ulu tedattı. Yettirmedik bodattı. Giyice geçip danattı. Şol in belin boşluktu. Çıkmalıdık kenara. Min dep gelir öйтtim çınara. Anem olluka yanvara. Tokoyluktan gışıktı. Alın saçım daradım, görecine karadım. Ken geçmenke aradım, gıydın yeri boşluktu. İlki sevgin kesilli, otlu sevgin basıllı. Borlay kerim, yangrap yörme besinli. Agtınga değişikti. Bekvan illeşer, sevip yaşamak, söylüp yaşamak netivesinli. Sizin için Aman Kadyrow in acaba aydymlaryň bagtly gijelemi dowam edýär. Köp sağ ol Hemrajan, ömrüň bolsa. Hemra goşgokana dana diýip eline berýärdi, ömrü bolsa jan sağ ol. Hemrajan. Indi dostlar. Mekan janyň öýde bir gownunymyz. Ula kiçik ýar bolansyň. Daşına da kendi dostları işirdi. Sebebi özün oğul bolsaň, özün adam bolsaň, daşında şeýle bolanlar bolup bilýändir. Bu durmuşda oýunken köpleri duşuryp ýör. Bir saçaň başyna dostlar üýşirip ýör. Garşylyk kän dünýede ýeke ýeňip bilen mok, düşmansyz oňaryn ýöne dostsuz oňup bolanok. Göripler kän dünýede gözler seniň pesligiň, men olardan gorkanmak, gorar men dostlarym. Çünki şatlygymy deň paýlaşjak. Gaýgyny deň paýlaşjak. Dostlarym, ine şeýler äjik aýdyljak. Dostlarym, begam